Üniversitede girdiňiz, ýyltylöwler geçdi, inni gezek nämede derslerimiz seçýäs. Iň gowy awantaj öz okujak derslerinizi özüňiz seçýäňiz. Ýagny nädip siz üniversitet size belli bir wagtyň içinde derslerinizi seçmek üçin wagt berýär. Siz o wagtyň içinde öz derslerinizi saýlaýaňyz. Nädip saýlamaly? Her kim özüniň üniversitetiniň programasyna girýär, şol ýerden derslerini saýlaýar. İlki bilen öz zorumly derslerinizi, ýagny hökman alaýmaly derslerimizi saýlaýar. Soňundan okujak, okumak isleýän derslerinizi goşýar. Şeýdip ders seçimi tamamlanýar we siziň öz bölümüňiziň mollimleri siziň dersiňizi, saýlan sapaklaryňyzy onaýlaýar. Käbir ýagdaýda onaylanman bilýär. Näme üçin? Beýle ýagdaýda siziň dersleriňiz diýmek ýetmeýär. Ýagny siz ýa az ders seçensiňiz ýa-da hökman almaly dersleri alan dälsiňiz. Şonuň üçin üstüje ilki bilen almaly derslerinizi alýaňyz, soňra daşyny okumak isleýän derslerinizi alýaňyz. Şeýlelikde iň çal we tez ýagdaýda siziň derslerinizi hojalaryňyz onaýlar. Ýagny ders seçimiňizde ähliňize üstünlük, täze ýylyňyzda 1-nji kurslara, 2-nji kurslara, hemmäňize okuwlaryňyzda üstünlük arzu etýär. We ýene-de başga maglumaty bilmek isleseňiz bize ýazyp bilersiňiz. Alazim danışmanlyk siziň hyzmatyňyzda.